Assalamu alaikum, men illa oturan doğanlarım. Algı vergi barasında bir video paylaşak, gelin birlikte izleyelim. Be. Bu Salman kim gazxanayı beýle çuňgur etip bara? Kim gazxanayı Salman? O. Şanur sen gazdyň muny? Awgala bir kuy pilotda algym bar o. Bu ne biçim? Men şu diri wagt aýtdym, şu ýerini teýne bolan taparyn diýip. Agryň tutdy mene. Ber hoş edip janet bir ýeriň aşagyny tapamdan dedim. Assalamu alaikum başlyk. Başlyk emdirip gitdiň bankrota batyryp. Wa alaikum berjekden puly. Ben sana aýtdym ha, ýerin teýinle ýeren soň bertemem bererin diýdin. Ýöne inanmadyň başlyk. Ay şeýdik galan soňam bermeden wara seni gözläp. Başlyk ne pulun koşma şok. Gana bolayyn, kim nalmady? Ana. Bererin var 1000 manat başlyk dilen. Ay be ýere 400 eldir hasan geleýin. Bir kadar. Mallar. Mümkün miydim, açık değil mi? Mümkün. Mümkün. Beyle kılar gelmez.